Şerwan arkadagymyzyň tagallasy bilen garaşdyrlyk bayramymyzyň 30 ýyllyk seneti münasibetli ýurdumyzda şanly garaşdyrlyk ýyllar içinde edilen işleň öz halkynyň edebiýatyny, sunuwatyny, nakkaşçylyk sunuwatyny, heýkeltaraşlyk sunuwatyny goşan döredüjilik işgärler hakynda da söz açmak halipalara bolan hormatdan nişanlar. Mawtumul Pragyň, Döwlet Mehmet Azadyň, Sultan Alparslan'yň, Sultan Sanjaryň, Keýmir Terdaryň, başga da bir näçe şahsiýetleň öz halkyna alyp bermegi arzu eden garaşdyrlygy bugün hasyl boldy. Taryhymyza ser salyp, ata-baba miras galan eserleň sarpasyny saklamagam, şol döredüjilik işgärleriniň garaşdyrlyk ýyllaryny bitiren işlerine hormatly baha bermekde de nusga bolup bize ýol görkezýär. Şeýle hormata münasip bolan ýazyjylar, şahyrlar, suratkeşlerdir, artistler, bagşy sadanlar halkymyzyň milli mirasyny görelip edip, halk hazynasyna öz zehinini goşanlardyr. Şolong birem Ussat ýazyjy Türkmenistanyň watana bolan söýgüsi üçin ordeniniň eýesi merhum ýazyjymyz Ata Durdyýevdir. Keýmirkör diýende birinji ýatlamalar Ata Durdyýew bolýar. Ata Durdyýew işine, ýazyjylyga, dörejilik işine jurnalistikadan geçen adam. Bizi has buýsundurýan zat atamyň ol ýazmalary. Ýa-pelegen Keýmirkörniň kitaplaryny okuýan başgalar bol. Ol hemişe gurulmuşul adamyň içinde geren adam. Vatançılık duygusu, şu millete bolan sanki buýsunçy. Okuýar hala şonu hakymak, ya bir de hat yalanlar goşgy bilen wagt benim ýaran şeýle. Kitaplarını okuyanda şol alıp içinden ersara çok geçer de şu Türkmenin terbiyesi var, ata var. Ata Durdyýew özüniň döredüjilik ömrüni geçmiş mirasymyzy sunuwata salyp halka hödürleýän adam. Ol biziň ruhy mirasymyz bilen birlikde halkymyza garaşdyrlyk alyp bermek üçin elinden gelen neden dünýä meşhur şahsiýetlerinden biri bolan Keýmirkör barada belli eseri ýazan ýazgylaryň biridir. Ata Durdyýew özüniň Keýmirkör romanyna Keýmirköriň sypatyny şeýle suratlandyrýar. Döşleri kapak ýaly, ýüreginiň gürsüllüsi daş töwereginde duranlara eşdilýän kibi juda merdem ýüzlü edil şu heýkelde görnüşýär. Ata Durdyýew Keýmirköriň keşbini gaty köp ýyllar öwrenenligi sebäpli Keýmirköriň heýkeli ýasalanna elbetde oň maglumatlaryndan peýdalanylypdyr. Şeýle-de Ata Durdyýew drama eserleriniň esasyny ýazmak bilen türkmen kino sunuwatyny, şeýle-de teatr sunuwatyny ýygy goýan şahsiýetlerimiziň biridir. Hakykatdanam üren medeniýetli hemde salyhatly, ýuwaş gürläp märekäni agzyna waktyr bilýän uly ýazyjy Ata Atajaňyň
can ýaly dosty hemde şägirdi. Hakykatdanam Ata Durduýewiň döredijlik ýoluny kino sunuwaty üreýän uly ornaýeleýär. Ata Durduýew hakyna gurrun edilenine oň maşgalatam hut kino sunuwatyny ömrüni baglandyr. Çünki oň ogly Sapar Durduýew bu arada şeýle gurrun berýär. Şu watançylyk barada aýtsam şu bar köp eserleri şu watançylyk barada. Kemir köýrem alyp görseňiz, öýdem şu watançylyk uruşuna gatnaşyp tagaman gelip biz olluk 9 san çagagy bar. Öýde watançy Kemir köýrel kada powis seçipdi. Soňra mundan 16 ýyllap işlenip üstünde Ilimler Akademiýasynyň köp arhivlerinden dörüp daýyp ahyrin roman edip çykardy. Kemiriň öýdi watançyda. Hemme ediyen hareketleri, gurrunları, esası diýjek bolýanym köp eserleri watan marada, watançylyk duýgusyny ýaşlada. Şoň üçin metbuatda, mektep okuwçylarynyň arasynda da kitaplarynda watançylyk barada bar. Şonu okudýarlar, edebiýatda, sapaga salyny, uniwersitetde şol barada diplomny işin ýazýarlar. Ine filologiýa fakultetlaryny utoranlar bar. Bir sapar öýde gelip görkezdi, inha diýdi, eserler marada diýdi, diplomny işin ýazypdyrlar diýdi. Ýazyjy Ata Durduýewiň döredijlik ýoly öz watançylyk duýgusyny öňe çykarmagy başaran ýazyjy hakykatdanam türkmen topragyna bolan söýgüsini eserleriniň üstü bilen beýan edýär. Ýazyjy Ata Durduýewiň agtygy Dawud Durduýew öz atasy barada şeýle gurrun berýär. Hakykatdanam ýatlamyzda, diňe biziň maşgalamyzda bütün türkmen halkyny buýsanlarýar atamyň öz geçiren durmuşyny ýazan kitaplary, döreden eserleri hakykatdanam şuňkuny biz garaşdyrylmadan 30 ýyllygyny şeýdip ýetgenimiziň sebäpleriniň hem biri biziň ýaşullamyz, atalamyz, enelerimiziň hemmämize beren dogry terbiýeleri. O terbiýeleriň esasynda da biz öz çağalarymyzda alan terbiýemizi geçirjek bolýas. Bizi has buýsandyrýan zat atamyň gol ýazmalary. Gol ýazmalaryna da 30 ýyl, 40 ýyl, 50 ýyl bolsa da olar bizde ýadygärlik hökmünde öýümlerimizde bar. Diňe mennäl atamyň tuweleme maşgalasynda 9 çaga bolan 9 çagaňa maşgalasy olan çagalar, olan agtyklary oňa buýsanýaram, ýatlaýaram. Şoň üçin hakykatdanam şuň biz üçin bir täsirgün men begenýän şeýdip hormatly prezidentimiziň alyp barýan döredijiligi, sungaty, ýazyjylary, şahyrlary ýatlamak, olan eden işi barada şuňky nesilleri ýetirmek bilen bagly hem telewiziýanyň, radionyň alyp barýan işleri, şular ýaly mümkinçilikleri döredýär, şular ýaly gepleşikleri, döretmäne mümkinçilik berýärler. Şoň üçin tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Geljekde de hemmişe men özüm çağalym, kakam, ejem, maşgalamyz, doganlarymyz hemmişe de gün-günden atamyň ýazyjy Ata Durduýewiň eden işleri barada, goýan ýazan kitaplary, eserleri barada mundan beýle hemmişe ýatlap buýsanyp gederdi. Sapar ağa ýazyjy Ata Durduýewiň hemişe öz deňdoşlary bilen bir ýerde oturup, olar bilen döredijlik söhbetleri hakyna gurrunlaşýardylar diýip gurrun berýär. Biziň şu öýümüzi döredijlik işgärlerine paýlanyna biziň paýymyzda şu öý ýetdi 1977-nji ýylda. Şoň üçin biziň goňşularymyzdan köpsi döredijlik işgärleri. Nämen el gawat goňşym Şaharyn Urýmow bilen belli kompozitorlar. Döredijlik işgärleri bize öýe köp bolýatdy. Döredijlik işgärleri, döredijlik ýazyjylar, artistler hem geldi. Ata Tajanow, Fetnä Ataýew bar. Ondan öýe gelýän ýerden köp Gurbanowlar näýär, täşli Gurban diýdim, Arap Gurban. Ondan Anneberdi Agabaýew.
Şahsiýetiň döredüjülük mertebesi elbetde oň döreden eserlerinden mysal alınýar. Her bir döredüjülük işgäri özüniň mertebeli eserlerini elbetde halk üçin ýazýar. Ata Durdiýew ýazyjylyga, döredüjülük işine jurnalistikadan geçen adam. Ol 1946-njy ýylda frontdan gaýdyp gelenden soňra Gurbanurdy Gurban Saýedow ýaş kommunist gazetiniň redaktorka atany işe çagyrýar, redaksiýa gelýär. Ana şo taýdan döredüjülük işine makalalar, oşuruklar ýazýar. Umuman köp ýazyjylar, ählisi diýen ýaly Berdiker Babaýewden başlap soňky döwürdäki ýazyjylar üçin hemmesi jurnalistikadan ýazyjylyga geçen adamlar şolar. Sebebi gazetde makalalar çykyp soň oşuruk bolýar, soň hekaýe bolýar, soň powest bolýar. Inni Ata Durdiýew barada näçe aýsaň aýdyp oturmalylar. Bir hili özüne çekici adamdy, täzin adamdy, sowatly adamdy. Rus dilini gaty bilýärdi. Moskwadaky ýokary okuw mektebiniň oktorýa jurnalistika bölümini. Umuman döredüjülük älemine aralaşmaka gowy ýetişen adamda. Inni Ata Durdiýew esasan ýazan eserleri barada aýtjak bolsaň Keýmir Kör baradaky uly eserini ýazdy. Keýmir Kör baradaky eser gowy eser, çeper eser. Bir hili Keýmir Körüň nähili adam bolaryny, nähili ansaryn perwer adam bolanyny gowy açyk görkezýär-de. Okuyjylar köpçüligi tarapyndan gaty gowy garşylanýar. Seretip oturýan, pikirlenip oturýan, şol eseri Ata Durdiýewiň öz häsiýetleri geçipdir-de. Haýsy kitapxana barsaň, haýsy ýerik barsaň Keýmir Kör hakynda gurrun edilýär. Ata Durdiýewiň ýazan eserleri Dur kimsiň diýär, ýene beýleki bir topar kitaplar bar. Şo kitaplar hemişe bizim üçin gymmatly bolar, okuyjylar üçin gymmatly bolar. Sebebi täze nesil ösüp gelýär, täze neslin şol Ata Durdiýewiň kitaplary bilen azy hem süýji ýatlanmalara belet bolarlar. Diýmek, Ata Durdiýewiň kitaplary ýaşaýan bolsa özüm biziň aramyzda ýaşar. Türkmeniň her bir güni şanly bayramlara, toýlara beslenip gidip otur. Biz şu hormatly prezidentimiziň başçylygyna mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllygyny belläp geçeriz. Elbetde bu bayram bizi begendirýär. Şonuň bilen birlikde de biziň geçmişimize ser salmana mümkinçilikler edýär. Biz şu zatlara, şu mümkinçilikleri döredýän, biziň geleceğimize hem geçmişimize hormat goýan Mähriman prezidentimize jan saglygyny arzu edýän, alyp barýan iyi ýurtly, bähwetli işlerine has şowlu üstünlük. Edir şuň gün ata hakynda, Ata Durdiýew hakynda söhbet edilýär. Ata Durdiýewi men ýoň duşuma çenli men görmändim. Ýöne adan eşitdim. Öýdüňem bir hili köpleri meňdemýän öz boluşy häsiýetiniň bardygyny maňa duýdurýardylar. Ýakyndan tanýan adamlar. Ýöne ol insanyň aýgatlygyny näme diýär? Onda şol watançylyk duýgusy. Şo millete bolan janky buýsonjy. Ana şo duýguy şonda gaty ýetileşdirdiň duýgu bilen ötendir diýip maňa öňünden duýdurdylar. Ana maňa da şo gerek boldy. Hasan men beýik kemine şahyra ýututomda şoň kino keşbini döretmek üçin film goýjak bolamda maňa bir döwrümizin akylly adamlarynyň biri indi şu ataň ýanyna bar diýdiler. Şu ata diýdi, geçen ägertler hakynda bir topar riwayatlar bilýändir diýdi. Ýöne oňa gürleşmegem kıyınlar diýdiler. Menem aýtdym, maňa şu kıyıny gerek diýdim. Gepim temekleri biz telefon arkaly ata garsyn ýagdaýy we men bir uly jogapkärçilikdi adatdan tasary jogapkärçilikdi işe başymy tokmaly boldum. Indi şoň bir sizden bir kıstanjak men soragym bar diýdim. Oram aýtdy ondan o diýdi, nähil ol diýdi, beýle diýdi adatdan tasary
bir cevapkärçilikli iş, baş koşmalı bolluňuz diýdi. Menem aýtdym, beýik kemine şahyr diýdi. Bir şakyn nemen bir tahkik sorulanmaz diýdim. Kän wagtyňda jak geldi diýip maňa bir 10 minut wagtyňyzdy bagş etdiňiz. O beýik keminen weli şahyryň ruhunyň hatyratyna, milletimiziň ägirtleriniň hatyratyna diýdim ol. Gel oğul diýdi. Gepem bolmaz, gurrunam bolmaz diýdi. Ine menem bardım bol ýanky oğlutynyň gapyny kalktym bol öýde çykdy ýaşuly. Ha diýdi, ýüzüňe enjigim tanyş ýüz diýdi. Telefonu görüşemde men tanýanmy diýdi. Ola ýetdi men tanaň yok diýdim. Ondan ýanky kapyny açdy da ýylgyrtda ýanky öňden plança watdan ber men ýakyn gatnaşykda käli ýüzüň oğul tanyş deň diýdi. Sizin kän wagtyňda jak geldi men diýdim tahkik sorulanma diýdim. Ona aýtdy kemini şahyr diýdi. Ha o diýdi. Onda diýdi men soragym sana diýdi. Kemini şahyry näme üçin kemini şahyr diýdi. Ale böyle diýdi. Ya başga da bar diýdi beýik şahyrlanmak diýdi. Men aýtdym ata diýdim. Şahyryň bir hakyky keşfini gözläp ber köpden näher diýdim. Hakyky keşfine diýdim ýakynlaşdym media diýdim molim. Men birinji soragym diýdi. O kemini şahyr sen filminde diýdi kelletine näme bor diýdi molim. Selle bor diýdim. Diýdi şol keşfini hakyky keşfini ýakynlaşyk bolýan bolsaňyz diýdi. Siz näme salgylanyňyz diýdi. Menem aýtdym diňe şygryetine diýdim bol. Ýene berekella diýdi. Onu näme şygryetine diýdi. Adamlar böyle ýerden o rowaýtlary diýdim döretmeder adamlar onu diýdim. Adamyň bir ýagdaýy bar diýdim. Men göni misal getirdim. Şolara hakynda men gülki şortada atlary gürrüň berýän bolim öýder gülüp hedredinýär diýdim. Men bilem o kabarym ýok diýerler diýdim. Onu diýdim, o näme üçin diýdi halkçylar diýdi, gömkä diýdim. Halk diýdim özüniň iň ýakyn anamly adamdy. Iň ýakyn hogonlary, milletiň ýanky hakyky milletiň ogly hökümine şolara bagş edýärler şonu diýdim. O diýdi. Ondan ýene bir sorak berdi ol. Kemine diýdi, ýolagçy adamdyr, ulagy näme bor diýdim. Ulagy oň diýdim, eşek bor diýdim. Ol gülli hedil edip. Ýöne ata eşek ol minmez diýdim. Eşek ýöne ýanda bor. Ay gapdanna korjunçy wazady we hemen ay gapdanda bir kölegeti ýaljak şol bolar diýdim molim. Onda diýdi, inim sen maňa diýdi, sorak berjek bolup oturma diýdi. Ýanky men beren soragym diýdi, ýoluň ýalňyşmaýanlygyny men aňdym diýdi. Indi ýöne bir işiň uğruna bolsun, işiňleri diýmesin diýdi, maňa sorak berme diýdi. Ine şu ýerde men şol ataga da duýanladym. Şu millet hakkında, milletin buytoncuyu, mertebesi, millette tecrübi, şu milletin önündeki her bir rayetin borcu, ektilmez borcu hakkında gurrun çıkayın uçayacak oluyor. Kanatlanacak oluyor. Sebebi şu durku, cani, teni, gani şu millete, vatanına, sevga yuğurlanma olmalı. Baştan ayak. Atağadan katı köpte atırkayı soğudaksını aldım ben. Sonra men döredin şu filmi, näýlidem biridi yol görközi denýär. Mudama şu duýgy, şu filmi ýazyp başlamdy da, üstünde işlerine uğrum dedi. Ta kutoryança, kutorunduğum. Şu ataýan diýen atlar her bir şey men ýadymda. Hurmatly prezidentimiziň şu ýurt üçin, elem üçin edýän sagdyn ýokary adamkärçilikli, insanperwerlikli edýän hemme maksatlary rowaj alsyn. Başam hemişe dik bolsun. Ata Durduýew özüniň döredüjilik ömrüni geçmiş mirasymyzy sunuwata salyp halka hödürleýän adam. Ol biziň ruhy mirasymyz bilen birlikde halkymyza garaşdyrlyk alyp bermek üçin elinden gelen neden dünýä meşhur şahsiýetlerimiziň biri bolan Keýmir Kör barada belli eseri ýazan ýazgylaryň biridir. Eýsem Keýmir Serdar kim bolupdyr? Biz bu soragyň jogabyny hormatly ýazgymyz Ata Durduýewiň Keýmir Kör romanyndan alynan bir parçadan ýatlaýyn.
Geçili galadan güllüyorunca bilen arpany getiren madyna Keýmir 5 destänem melewuşyň öňüne goýdy. Haltaňam agdyny çögürdi. Eýslenip iýimi goşawuşlanyp, ýana uşlanyp berilýän melewuş mawy güllüyorunjadan işdämeniýe. Käta arpada agdyrýa. Inni doýunurly diýip Keýmir geçile suwdan doýurup gelmegi tapşyrdy. Geçil sorady. Näçe ýugdum mereýin Keýmir? Ýugdum sany ýok. Näçe işte beriber. Keýmir. En melewuşy ýarjak bolýarmy? Siz diýenlenmediňde arkaýyn boluň. Maňa da adar bermäň. Suwdan dyňdan melewuş ýene agdyny ýorunjydyr arpa urdy. Keýmir besestinle. Ýitin geçili ýitin. Näçe iyi bilse ýitin. Hani üstüne keçanat, derletin. Soňrak ýene basyryp derem alalyň. Geçili. Melewuş doýdugy ýene eglenmän soýak gel. İçi bilen niştin, iyi bilen niýtin. Keçän aýyrman derlet. Kän derletin. Melewuşyň agdy tä öýläni çenli dek durmady. Garny ulolly gitdi. Gün dağı tarap eňinden märeki köpeli wurdy. Geçili dagy sapylja gaty ürküdäýmän diýip olary goşa goloýa getirmediler. Märeki melewuşa uzakdan tomaş edýärdi. Men Aşgabat Aktaşay Gowasyndan Recep Bayly, Keýmirköýüň Göskoni 8-nji arkaty. Keýmirköy diýende birinji ýatlamalar Atadur diýip bolýar. Men atam ýany köp barardy. Ondan bular gürleşip oturýarlar. Kän wagt, gize da barsalar ýatyp galýardyk. Gürrüňlerini diňläp. Atamam şeýle bir adam seýer, çağa seýerli adam, oglum gyzym diýip hemmesine dilsiz adamlardy. Ondan şonna şuňky ýaz gaýdan dadyny soň ýene bir hepde senden bar ýa da diýýär, okap berýär. Atadurdy. Şol Keýmirköy kitabyny ýazyp, gaty iş edenli de jillap iş edenli ol. Anna şu adyny pikir edip otursa, şu zatlary näçe ýatladyňça adamyň ruhu öterilýär. Şu adyny ýaňmyr kagdy elme düşdi, goloýdy, geçen ýyl. Onun şonda bir ýatlamasy bar şoň. Atadurdy tarih ýatlamakda uly iş bitiren adam diýär. Onun esasen Keýmirköy hakynda ýazýar şonu. Men bir kitap ýazdym Keýmirköy hakynda. Şu Keýmirköy serdary Lewdi halal edermen şeýle men kitabymda bar şol. Nişi biz gerçekligimiz agdamyzda ilki bilen aňyrrakda görogly ýa-da düşýär. Görogly be. Ol 933-nji ýylda bolýar görogly. Ýemediýede görogly. Tekeli türkmenli iýlenmeler men diýär. Türkmen iň gadymy taýpalaryň biri, gadymy milletler. Niş Atatürk barada näçe agdasaň, näçe şunu her kim ýerli ýerden köp etdi üçe. Atatürk diýär şahyr, ýazyjy kän bolmadyk da öz halky üçin adab eden. Atababa diýip gelişimiz aýdyp berýär. Tabablamyň ýaşaýyşyny aýdyp berýär. Keýmiriň bir ýekece ogly bar. Ýekece de gyzy bar. Aýlar hem diýerler, akyllyja da diýer. Ýörgünler akyllyja, aý ulem diýerler. Ýekece gyzy. Keýmir bir gün birowadan Ilekowa toýa ýankyja gyzyny alyp atyň ýerine alýar, gulpak gylja gyz. Toýa barýar. Ana ýolap çopan nuşýar. Ay Keýmir bu gyzjaga kim näme mi diýär. Onun ýanky ýerine oturanja gyz. Biýa men janam diýär Keýmir'e. Menem muň jananasy. Men ejem muň ejesiniň gaýnanasy. Görýäň diýär näde? Diňe kul bolýar-da, birinde düşünen o zatlary. Ay hakyllyjam diýär şondan, tamam hakyllyja bolupdy diýär. Atatürk diýip kitap kän ýadan adam daby. Gaty iş bitiren adam. Ömürlük ýatdan çykmalar Türkmen halkynyň şu adamlar. Hormatly prezidentimiz hem bulary goýýar sarpyt gaty ütközük.
Yekece çıkıp geldikde adam yadından düşürünök da. Ähli duutarçylar bolsun, şahirler bolsun, aydımçılar bolsun, tapawut ýok. İş bitirýän adam hiç yatdan çıkarmıyor. Şurat zatlar için gaty giýiň ýol açyberen bizim hormatly prezidentimiz. Jan sag bolsun, uzak ýaşasyn. Görjek günlük bolsun, bütün ýurdumyz boýunça parahatçylyk bolsun. Piyaz Atadurdy fakta gururun etsek olsa, ilkinci novatda atam mal ören adamda ödüm. Komşumu da Recep Ağa deyip, onun doğan oğlan ağası. Hem işe, hep de bir yedekten yal sol, yara oturak olan son, sondan havar tutmağına geldim derdi. Erimiz bir girilgede yazamızdan, işe var yakam, işten el yakam, kavat el yattı. Ödü, katı, gururunda sağdan üstüsünü de, yine bir goğu tarafı, eğer sen gıtsanmaz sarıyan olsan, kâr saklamazdı. Ol katı, üşüklü adamdı. Onun üstüsünü de hakiki Türkmen'e açıldı. Bir yere kavat yerlik, bir de atta kaka diyedim de ben. Atta kaka, aleyküm aleykümselam. Sağlamanını soruştundum. Normal sen neydi bir söz deydi, hiç tapöylem yok deydi. O neydi? Soğut verilen atın deydi, dişine bakma diyorlar deydi. Şu şeyle olmalılar deydi. İçimden fikir etme, o neymiş niye deydi? Akıl tekatı bizde var deydi. Söz bizden gelen olmalıydı. Onun deydi, başka halklarda yayran olun, beydi vaydılmalılar deydi. Gözleyen tapamak diye, ay bunu. Son aradan bir kil geçti ol, yine kavat geldik ol, sağa alıp beğenip, taptım dedi. O ne öyle? Beğlerin atın diyişine bakmadılar dedi. Şondan sonra düşünürüp verseyer dedi. Beğler cömert oluyor dedi. Beğler soğuk veriyor dedi. Beğen ya şu ölüm halkın içinden gözlep tapıyor onu. Onun aradan yine bir ikilişti ol. Karavom jurnalını okudum ol. Onun 12. asırda Malagaya diye bir Türkmen avtorunun kıda yankı söz var ekenle. Atadurdy diýilen adam ýapelenem, keýmirköörünem kitaplarını okuyan ol, başga bir zat bol. Ol hemişe gururumçul adamlaryň içinde geden adam. Balkan peýalwanyňa, gelen ağa diýe, onuň bäwe ağa diýen adamlar hakiki ýaşap geçen adamlar içinde bolanla. Şolaň gururumlaryny ödüm näme üçindir? Hemişe ödüm aýtsa aýdýar, men diýip aýdan okdy. Şolaň hemmesiniň akylyny getirýär. Bunlar çünkü üç oyun, üç hak, üç kara diyen adam düşünürüp dur. Şol adamla sözleri ödüm, ehengini taklaya. Yine bir tarafı var, katı saha adam eken, uruhu taydan. Men onun edebiyat sünnet için söhbetleşik ettim. Söhbetleşik ettim ol, yani şu söhbetleşikte yankaydan pekiri gelmedi ol, men her ayda yani. Şonu ömür yeten ok dediğim dedi. Tekçede kitaplar görködü de, inni men ömrüm yetmez deydi. Şunu alın da yazın deydi. Berýärmiş kitaplar deydi. Ýöne kitaplar dogrudan parseline eýlekden ýöne ullukan şungal kitaplar da. Onun men muny söhbetleşikde getirmedim. Ýaşyrak jurnalist bolamsyň ýalňyşan ekenim. Soň bir ýerde okudum bol, başga bir ýerde aýdan ekenler. Şonu ol metduatda gidipdir. Ha diýdim, atda kakamyz diýdim. Şunu yürekden aýtdyr diýdim. Atadurdy at takılanna, iyi dedim oğlum adı verdim rad eken. Diyecek olanım ol, at takılan adam benim fikrimce şu hasiyetim, yaşıllığım geçen olmalı. Kan adamların işçiliği de anlar dağı var diye, onun bir anları verdi ifa, ana Atadurdy ifa ol, şu diyecek olan adam, şolun da üşen yerine, şu taşını tegelerine oturluyor da, onun ödü kıssalık gidemese dağılmaz da. Akıllı gururları bilen ödüne çekilýär kitaplarını okanda şoňalak içinden ersarras olup geçýär da şu Türkmeniň terbiyesi var, ata var. Önüm söze bağlı adam.
Kadim sözlerde atları köyünü ulanıştan al diyen sözlerimiz ulanını diyeni düşlüklü olup dur da. Ama şunu ayratin alanda düşlükül değil yani. Ama şunu sözlerim içinde geliyor olin düşlükülle ödüm ulanıştan galan. Ödüm hemişe yankı diyişim yani Türkmen'in atlarını kovar etti. Milli zatlamızı kovar yani. Değişmeyen hemen var yani. Kevr yaşlılar var gelen, Balkan pehlivanı var. Bir gördün bari yarav çayın başında yüz oturan yani gözünge gene bir çetti atta durdum oturan yani. Yönü dinde oturur yani demek adam eken. Dedim söyledin mi ölmez mi? Gürleş oturdun mu söyledin mi ölmeye? Türkmen yaşılsa. Onun yine de bir gov tarafı var değil. Kakam şey değil, atam şey değil diyen terlemleri ben kânestim. Şu tavsırık Türkmenin terbiyetine şu gamilin guyulayan molmolla. Tealim veren adamlar şiile fiile yadı. Şunun metboda çağırıyorlar işi. Onun yaydana var ya ol atatatsan ya adamın eline düşüp durdu. Şunu bir gururun var ya, her söylümünün üstünde duruşunu. Şeyle bir fiile ola atatatsana. Ola şahir, orada kıssası. Yani kayan adamlı orta. Okuyaz kitabını, okuyaz beylikini, okuyaz başka da attırım, okuyaz kitapları ol. Mena gövürme doğru maysam Türkmenin hakiki yaşılısı. Bir son gururunu da bir ne atat. Kavat sol deruluk güde çıkıyor. Onun sonra deruluk güde çıkanına döröcülük işler orada doğrudan son eserlerine yapışan da. Sonra alıp şunu okadın ele. Bir de gözleyen ana şu kitapları neçede okanım oldum. Hani dünyanın bir kitabını adastır gördüm ben. Şu terson okak kutorayansan başından turadın eline ok. Bu İtalyanın teyem biz şol adamları gördük. Şol adamlara katnaştık. Kimir kör vavatta katı vatansı adam üstüsünü de şoňalyk gahrmany töwere bilen öwrenmeli. Nedir şawlenem hemmedinin öwrenmeli bolýar. Şoňa men yetişmen diýdi. Alın diýdi. Bir ötön geçenlerimiz ýatlamak, ötön geçenlerimizin durmuş tejribesini aýtmak, gowdat özüm östürüp inniki nesillere gaty gerek zat. İşlemäne, ýaşamaga, gormaga, döretmäge ulu şertleri döredýän, ulu sarpy hormat doýan, hormatly prezidentimiziň sağlyk boldun, ömrü uzak boldun, hemişe il yurt bähwitli işleri, ruwaşlyklara bersin. Yıllan başına geçen wagtyny ýatlayan mahaly frontçy ýa-da Ata Durduýew 80 terron adamdy. Ürüňdeşlikleriniň birinde ol şular aýdypdy. Atamyň watana bolan sevgisi ol kitaplarına da beýan edýärdi. Kär kitaplaryň baş sözünde de belläp geçipdir de. O aýdan bir sözü bar. Atamyň kitabyň başynda bir baş söz ýokmyny. Beýik watançylyk urşunyň allym berdimli söwüşleriň iň bir kyn ýerlerinde bolup il halkymyzy janym tenim bilen goradym diýip belläpdir de. Ata watana ene toprağa sığanyp düşmana garşy döş gerdim. Belki de hut şu zatlaryň ödem meni gönü gelen ajalyň ýowuz penjesinden sypdyrandyr diýip bir şu ýatlamada da var da esasy atamyň ýazan ähli eserleri, kitaplary, batyrlygy, mertligi, namykçanlygy, wepalylygy iň belen duýgulary tesbirleýärdi. Onu atam hemişe bir aýdýan sözi bardy. Watanymy janym tenim bilen söýýän adam diňe üstünlüge ýeterdi. Ata Durduýewiň kakasy Durdy Berdimuradowy türkmenliň belli silkme telpeklerini diken tanalýan ýaşuly bolan. Şondan soňra esasy kär edinip Berdimuradaga, Durdaga silkme telpek dikmegi işi bilen meşgullanýarlar. Atamyzam owamyzda iň belli adamlaryň biri de atamyzam Durdy telpekçi diýdiler. Telpek dikmeli bolsa, ýa birini maslahat bermeli bolsa, ýaşlylarym gelip atamdan maslahat alardylar.
yani içmek tekmeni, doğan tükmeni, yani telpek tekmeni. Bütün aygıtlarımın telpekleri 250 sany öz elimizden geçti. Ine enem, atam, men, gıyırlar var ne. Hemmesi şu elimizden geçti. Şular yani şahirler var arada, yazıcılar var arada, dörücülük işyerler var arada. Hormatly prezidentimiz menem hine öz adımdan, maşgalamyň adından sağ bolsun aýan hormatly prezidentimize. Jan sağ bolsun, tutumly işi hemişe rowaş bolsun. Bugünler bolsa baky bir tarap garaşdy Türkmenistan döwletinde ýaşap, döwletli döwranyma, bagtly il halkymyza Ata Durduýew ýüz gözleri hemişe gülüp duran bagtyar, ýagşy söz bilen elmedama her kişädiňe dostumjan, oglumjan, gyýdymjan, agtyjaklaryna körpejüklem diýip ýüzlenýän adam bolup tanaldy we ýadymyzda şeýle giň ýürekli, akyl paýhatly kişi bolup aňymyzda garly. Ýurdumyzyň hormatly prezidentimyzyň halkymyza, watanymyza edýän gollawy, ýardamy, aladalarynyň tagalasynyň netijesinde hakykatdan hem biziň geçmişimizi ýatlap bir näçe ören täsirli kitaplar çap edilýär. O kitaplar bir näçe dürli dillere geçirilip ýurdumyzyň geçmişi barada, ýurdumyzyň şu günki alyp barylýan siýasaty barada bütün dünýä wagt edilýär. Bu zatlaryň hemmesiniň öňünde durýan biziň hormatly prezidentimiz maşgalamyzyň adyndan, öz adymdan alyp barylýan döwlet mähbitli işlerini mundan beýlän ulu üstünlükler arzu edýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ähli alyp barylýan tutumly işleri rowaş bolsun.